Oraz, sen nämen geçenok? Eýär YouTube'da ona goly video ýazdyň, ösüş ýok. Näme bolýar sana? Dogrymy aýtsam, sanamadym näçe video ýazanym YouTube'da. Prosto ýazdym, düşürdüm, goýdum. Ýazdym, düşürdüm, goýdum. Onuň näme ýazýan zatlaryň kömek edýän adamlara. Motiwiýe edýän bolýan, bir zatla öwredip akyl saçan bolýan, kimdir birine kömek edýän şu ýazýan videolaryň. Nu, birazajyk netije bar. Ýok diýsemem ýa dogry bar, ýene bar. Netije tez. Dogrymy aýtsam, başlamaňkam başgaça pikir edýärdim. Aňsap bolar öýdýärdim, agza çöplemek, like, prosmotr almak. Aňsap bolar öýdýärdim ýöne. Hemme başgaça boldy. Edil garaşym ýanak däl. Karoçy, hemme düşünükli sen bilen, hemme düşünükli. Fon fail, hiçli ösüş ýok, adamlara ýaraňok. Diýjek bolýanym, iň bolmaganda haça bir prosmotr alýan videolaryň like, prosmotr näde gidipdimi? Meň pikirimçe YouTube men söýenok. YouTube algoritm men halamaya, ya adamlar men halamaya görüse gelenok. Bilemek. Bolýa bu zatlar düşünükli. Ýöne näme üçin sen adamlaryň isleýän zadyny ýazanok? Adamlar YouTube'a diňje almana gelýär, boş wagtlary oturupdan gülküli, degişmeli, peýdala, goja gyzykly zatlar görüp diňje alasy gelýär. Sen bolsa öz içi sıkınç kontentiň bilen näme adamlara gerek bar ýazanok sen? Maňa köp kişi diýdi, sen diýdi adamlar halamaýan zadyny ýazýan, bir zatla öwredem bolýan, adamlar göresi gelenok, ýazmaly zadyň gülki, degişme, tam развлекательный kontent. Adamlar isleýän zadyny ýazdylar, prosmotr köp bolar diýdiler. Ýöne men maksadym prosmotr, like almak däl. Men maksadym meselen bir adama peýda etse şu öwredýän zatlamdan. Şol adam gidip dostuna ugrasa şu videony oňa peýda eger ýany. O kimdir biriniň durmuşy üýtgese, ona men isleýän zadym şu. Men barýan ýolum. Bolýa, iň bolmany şu, sen barja patpiçiklaň diýerler. Sen hakda näle pikir edýär? Ýazýan zatlar gördüňmi kommentariýada? Hate, negativ gördüňmi? Ýokak gördüňmi apşe? Sana gara gyzyksyz, açkaryk diýenem ma sana. Dogrymy aýtsam, kommentariýa giremde susum peselýär. Sebäbi okudum bir gezek bir ýazypdyr. Dostyn bir zatla öwredem bolýan, özüň oňarsana, gürlemäne öwrenilki, sen apşe interesni diýip ýazypdyr. Başta men bilýän bu zatlary ünsürmeler, kommentariýalara ünsürmeler, dinlemeler, gaýtan meni motiwiýe edýär bu zatlar. Ýöne şonu da подсознательно men beýnime bäşomy täsir etdi, şo negativ. A başga tarapdan seretseň, o kommentariýalar, положительный отзывlar kän. Videolaryň 99%-na o kommentariýa ýazýarlar. To есть negativ ba, erwet zat ýazýarlar üstümden, näpime gülüp, ýöne o kommentariýalary diňe sen görýär. A men göremek olary, men diňe положительно fokusiruýs edýän. Hemme düşünükli. Iň bolmaganda gazanç barmy, pul gelýärmi? Dohod barmy şu ýazýan videolaryňdan haça bu? Barmy? Dogrymy aýtsam, pul ýok baka. Pul ýok. Fokus pulda da däl. Fokus şu edýän zadym meni motiwiýe edýär. Kimdir birine kömek edip bilsem, we şo bir ýazsam maňa dost sag bolsaň arkasyndayım. Näpirmer, ýene de özümi ösdürmäne, durmuşyň durly sferalaryna özümi ösdürip başga adamlara kömek etmäne motivasiýa berýär kanal. Entek pul ýok. Sen wara bloger ama däl. Bilýärmi näle blogerler bar? Gyzykly kontent ýa-da aktiv bolardy, gaty ýok gory tam adamy gowur görýär. Sen näde bolawly konkurýerdi dip biljek, näde şolaryň arasynda üstünlik gazanyp biljek? Sen başarmaýan. Dogrymy aýtsam, konkurýer dip bolýar. Dogry bolan patpiçiklary köp, näpirme prosmotr köp alýar. Ýöne konkurýer edip bolýar. Sebäbi şu edýän zadyň maksady adamlara kömek etmek, onuň peýda getirmek. Maňa 1000 patpiçik gerek, fokus 1000 patpiçikde däl. Maňa 1000 patpiçik
yeterlik egerde men peýda getirip bilsem, egerde haýrym degse, durmuşda öz ýoluny tap bilmeýän adamlar ýa-da bir zat düşünmeýän meň wiýjamy görüp bir zatlara göz açylýar. Bu şol kimdir birine haýrym degse, şo maňa yeterlik. Dostlar, şuýda diýjeklerim öwren wajyp. Bilýän araňyzda kendir, köpiňiz, napример, YouTube kanal açasy gelýär, Instagramda blogger bolasy gelýär, ýa-da başga bir zatlar edesi gelýär, ýöne içinde bir gara bir zat saklaýar. Meňle içki gara tarapym negativ zat diýişýär, sizden bir zatlar saklaýar, başga biriniň pikiri saklaýar size. Kamerany öňüne çykarsyňyz, üstüňizden gülerler, kritika we ederler, ýa-da men owadan näçe men biraz kordan insan başlar, birazçyk eýde insan başlar, ay men yeterlik derejede yeterlik derejede oňaramak, başarmaryn, şonýan adamlaryň hemmesine diýen, sizden 5, 6, 4, 10 esse pes owadanlyk tarapdan, bilim tarapdan adamlar isän işinde üstünlük gazanyp görkezler, dakazyny. Sizden müňese pes adamlar sizin isteýän zadyňyzdan üstünlük gazanýarlar. Sizin hiç kemçiligiňiz ýok. Iň esasy dostlar başlamak. Men şu YouTube kanaly başlamak üçin meselem 1 ýylda başlap bilmedim. Men öz-özüm bilen görüşip gelýän. Gawany başlamak. Şuň başla ertidäl. Näme desin gelýär? Başla. Diňe internetde değişdirýär. Durmuşyň istenlik sferalaryna. Bir zada başlasyňyz gelýän bolsa, arzuňyz bolsa şuň başlaň. Näçe köp niwdaçy gazansaňyz, näçe köp işiňiz uğruna bolmasa, şonça da siz opyt gazanýaňyz. 10 gerek bolmaz, 11-nji gerek bolar. Men şu ýazyp oturan wideom ýene 1 ýyldan görür. Men öz-özüme serederim 1 ýyldan wideoň açyp. Belki özümden gülerim. Näle kenim aýtam. Ýalňyş eýle ýalňyş aýdyp durýan tam yeterlik derejede oňarmanyň. Ýene hiç men öwrenip oturyn. Gününden men ökdeleýän, sizem şonýany. Glawny başlaň. Sypatym onym ýok, munym ýok diýmän başlaň. Hiç kemçiligiňiz ýok dostlar. Ýene 5 ýyldan ýylyňy seredip ökünmejek bolsaňyz, waq şu 5 ýyl mundan başlaýmyň ekenim o diýip ökünmejek bolsaňyz, şuň başlaň. Men şu 5 ýyl mundan köp zat etmälim ökünýän. Ýöne ol hiç. Esasy men şu wagt başladym. Şu wagt başlamadyk bolsam ýene 5 ýyldan ýylyma seretsem, waq başlaýmyň ekenim 2020-nji ýyl, 21-nji ýylda diýerdim. Şoň üçin dostlar başlaň. Kommentariýada peýda bolan bolsa ýazyň. Näme ýazyňyz ýazyň. Dostlar, öz pikiriňizi ýazyň. Şeýle indiki näme hakda video düşürmegimi isleýän bolsaňyz ýazyň. Istenlik zat like goýun. Podpisat edin dostlar. Hemmeňize üstünlük arzu edýän, hemmeler başararsyňyz dostlar. Hiç kim sen maňa seredip dursun. Hiç kimden hiç zat kemiň ýok sen. Sen başararsyň. Udaçy dostlar.